Soňra mara men oturup hayran galan o sizler Ýewropa ýa Amerika çykyp rajon kesýäňizler. Näme bu sizler bile götüňiz şemal hakkamay men düşünüp bilemok. Siz kim? Siz hiç kim? Ölýän bolsaňyz. Siz türkmeniň ganym düşmany. Siz türkmeniň düşmany. Köpüňem türkmen däl. Bir Sultan Taganow, senem türkmen däl. Bar nire arz edýän bolsaň arz et gitdi Kakamratdan maslahat sora. Ana diýer şey diýdi. Ondan soň maňa video çekip goýsun, Nura goýşun ýalak. Nura goýupsyň Kakamrat daga bilen birleşip üstünden arda ýazjak, mähkeme berjek diýipsiň ol enejan, aýna, zarynaxya, ataywa, lika, mika. Hemmeňiz jimleşseň, laňa diýreliş. Türkmen däl diýip aýtdy diýip bara. Bir gorkusy laňa bir özüňiz waraş Ýewropada, Amerikada bir güýçli bir nägilek diýip aýtsam kamara. Özüňiz gaty güýçli edip bir haýwatly gürläp zat edip bara. Güräýda o diýmelda bilýär sizi görünýät. Bular Ýewropany eläpdirler o diýmelda.